Gepleyer adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Kremlin tanqidçisi, oppozisiýa lideri we korrupsiýa garşy görüşçi Aleksey Navalnyň ýakyn ýarany Nikita Kulachenko Kiprde orsiýetiň talap esasyny tutsak edildi. Ýogsunyň siýasy gaçyk durumy hem bardy, emma orsiýet onuň özüne berilmegini gazanmaga çalyşýar. Temany kärdeşim Aral Perguş dowam etdirýär. Orsiýetiň opozisiýon lideri korrupsiýa garşy gaýdygysız göreş alyp barýan Aleksey Navalnyň ýaranlarynyň biri orsiýetiň haýyşy boýunça Kiprde tutuldy. Siyasi bozgunly bakrar edilendigine garamazdan Moskwa Nikita Kulachenkowyň ekstradisiýa edilmegini talap edýär. Navalnyň orsiýetdäki paraxorluk barada alyp baran düýpli baglaklaryna gatnaşan Kulachenkow adwokaty Nikolay Tarsalan videonuň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä 24-nji ýanwarda Nikoziýanyň halkara aeroportunda tutulupdyr. Bu hereket ort häkimiýetler tarapyndan Navalny bilen onuň antikorrupsiýa fondu adly guramasyna basyş etmäge gönükdirilýän täze synanyşyga meňdýär. Antikorrupsiýa fondy goranmak ministeri Sergey Shoygu, baş prokuror Yuri Chayka we Kremlin sözçüsi Dmitry Peskov ýaly hökümetiň ýokary derejeli resmiler barada öňe sürilýän korrupsiýa işleri boýunça diňgasyz baglagy alyp bardy. Kulachenkow orsiýetde opozisiýanyň aktivisti Georgiy Alburov bilen birlikde sungat eserlerini ogurlamakda aýplanýar. Ýöne Kremlin tanqidçilarynyň aýtmagyna görä bu aýdylýanlar 2011-nji we 2012-nji ýyllarda köşelerde geçen protestlerde esasy rol oýnan Navalny basyş etmek üçin alınıp barylýan giň gerimli kampaniýanyň bir bölegi. Moskwanyň taxminan 170 kilometr demirgazyk günnegoryna ýerleşýän Vladimir şäheriniň bir suwdy öten ýyl Alburowy günäli tapyp, ony 240 sagat jemgyýetçilik gullugyna hökm etdi. Kulachenkow bolsa ýurtdan gaçdy. Onuň nerededigini bilýän adamlar köp däldi. Goldawçylary üstümizdäki hepde onuň Kiprde tutulandygyny bildirdiler. Kulachenkowa ýakyn bir çeşme Adatlyk radiosyny bir hatyn kopiýasy bilen üpsün etdi. Litvanyň Eşeri işler ministerligi tarapyndan dekabrda berilen bahatda siýasy düşünje bilen baglanşykly sebäpleriň esasyna jenap Nikita Kulachenkowa bozgun statusynyň berilendigi tasdiklenýär. Saralan bido Kipr'in Adalet Ministerligi orsiýetiň ekstradisiýa haýyşy bilen alalaşyp alalaşmaýandygy babatyna 10-nji fevraля çelli belli bir karara gelmeli. Ondan soňra ýerli sudlaryň biri formal proseduralary ýola goýardyýar. Hormatly dinleyijiler, Germaniýada kärdeşimiz Aral Perguşy dinlediňiz. Gepleyer Adatlyk radiosu habarlar günneligini dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň başga welaýatlaryň awtologlarynyň paýtagta girmeginiň gadagan edilenini 2 ay boldy. Ýol gödekçilik polisiýasynyň Aşgabatda girip düzgün bolan hökmünde tutulan sürücüleriň sürücülük şahadatnamalaryny alýanyň barada habarlar gelip goşýar. Bu ýagdaý paýtagta gelýän hassalar adam gatnatmakdan gazanç edýän sürücüler üçin goşmasa kynçylyklar öredipdir. Şol wagtda bu gadaganlygyň kanuny esasy hem ýok ýaly. Kärdeşim gözel bu mesele bilen gadyklanyp Türkmenistanyň garasy aklawçylar belirleşiginiň eksperti Türkmenistanly jurist Timur Misrxan bilen söhbetdeş boldy. Indi şol söhbetdeşlik dinläliň. Türkmenistanda ýurdun çäginde awtologly hereket etmeklik haýty kanunlary esasynda düzgünleşdirilýär we şol kanunlarda welaýat ulaglarynyň paýtagtda barmagynyň çäklendirilmegi barada näme diýilýär? Есть прямые законы, которые регулируют. Türkmenistanyň awtomobil hereketini düzgünleşdirýän kanunlar bar. Birinciden bu Türkmenistanyň awtomobil transporty barada kanuny esaslanýar. Bu kanun Türkmenistanyň awtologlaryň hereket etmeginiň kanuny ykdysady we guramaçylyk düzgünlerini kesgitleýär. İkinciden Türkmenistanyň awtologlaryň hereket etmegi ýol hereketi baradaky düzgünler bilen kesgitlenýär. Bu kanunlarda islenlik awtologlaryň hereket etmeginiň çäklendirilmegi üçin ýurt häkimiýetleriniň ýörüýte karar çykarmagy gödeňine tutulýar. Ýagny gaýsa bolsa bir şäherleriň kär böleklerine ýa-da tutuş şäherde ýol hereketiniň çäklendirilip bilinýänligi, emma munyň üçin Türkmen hökümetiniň ýörüýte karar çykarmagy borçlulygy kanunyny gödeňine tutulýar. Munyň üçin hökümetiň karary ýa-da prezidentiň fermany bolmaly. Resmi dokumentde çäklendirilýän ýeriň ady, çäklendirmäniň giridilýän döwrüniň takyk wagt möhleti, şeýle çäklendirmäniň giridilmeginiň sebäbi anyk görkezilmeli.
möhüm yeri şeýle karara gelinen ýagdaýyny onuň mazmun köpçüliklerin habar serişdeleri ýa beýleki ýollar arkaly köpçüligiň dikkatyna ýetirilmeli. Adamlar habarly bolmaly we özüni çykalga gözlemeli. И граждане принимали меры. Türkmenistanda häzirki wagtda sebäbi düşündirilmezden we hatda gadagançylygyň bardygy barady resmi taýdan ilaty habarly etmezden vilayet ulaglarynyň paýtagtda goý berilmezligi raýatlaryň haýsy hukuklaryny depelýär. Я могу сказать, что в первую очередь это власть Туркменистана нарушает. Birinji nowatda Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun konstitusiýasyny ödýärler. Türkmenistanyň baş kanuny her bir raýata erkin hereket etmek hukugyny kepil etýär. Şeýlelikde transport gatnawyna degişli kanun ödülýär. Kanunda adamlaryň awtologly, otly ýa uçurly hereket etmegine degişli hukuklar kepillendirilýär. Türkmenistanyň adamlaryň hereket azatlygynyň çäklendirilmegi, diňe bir ýurdun öz kanunlary bilen çäklenmän siýasy we raýat azatlyklaryna degişli halkara kanunlara da ters gelýär. Kanunlarda adamlaryň hem ýurdun içinde hem de daşynda erkin hereket etmek hukuklaryna kepil geçilýär. Свободу передвижения всем гражданам внутри страны и также за пределами. Türkmenistanyň vilayet ýaşaýjylary paýtagtda goý berilmezliginden şikayet edip öz hukuklaryny kanun ýetatynda talap etmek isleýän ýagdaýynda näme etmeli we nire ýüzlenmeli? В данном случае мы сейчас говорим о конкретном случае, когда Vilayet ulaglarynyň Aşgabatda goý berilmezligi barada aýdanmazda biziň maglumatymyza görä Türkmenistanyň bu urda hiç il resmi karar ýa-da kanuny üýtgetme ýok. Şeýle ýagdaýda Türkmenistanyň raýatlar häkimetleriň edenetlikli hereketlerinden ard edip, mesele kanun esasynda seredilmegini talap etmäge hakly. Sebäbi Türkmenistanyň raýatlaryny administrativ instansiýalardan sud edaralaryna çenli öz hakyny talap edip, ýüz tutmagy hukuk berýän kanunlar bar. в административные органы и судебные органы также. Öz hukugyny gorumak isleýän adamlar nämeden başlamaly? Раз нет никаких постановлений передвижения, значит не может быть. Raýatlaryň hereket azatlygyny çäklendirmek boýunça resmi kararyň bolmadyk ýagdaýynda vilayet ulaglarynyň Aşgabatda goý berilmän saklanylmagyny, ulag sürjüleriň ellerinden sürjülük şahadatnamasynyň alynmagy ýaly wakalaryň bolmagyny kanuny esas ýok. Şeýle ýagdaýda duçar bolan raýatlar özlerinden edilen talaplar ýa-da bir kanun hereketleri barada suwutnama toplanmaly. Ýa şaýatlaryň görkezmesi bolmaly. Bolup geçýän ýagdaý surata düşürmeli, ýazga almaly. Ýa-da meselen polisiýa kimdir bir ýeriniň sürjülük şahadatnamasyny elinden aljak bolsa, muňa dil hatyny talap etmeli. Dokumentleriniň nuskalaryny toplap suwda ýüz tutmaly. Ýöne dokumentleriň diňe nuskalary tapşyrylmaly. Asyl görnüşini özüňde saklamaly. Käbir adamlar suwutnamalaryň bolmalygy sebäpli öz hukuklaryny gorumak mümkinçiliginden mahrum bolýarlar. На том основании, что у них нет никаких доказательств. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanly ýurist häzir daşary ýurtda ýaşaýan Timur Misrhanow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow soňky döwürde korrupsiýa, paraxorluk sözlerini bir näçe gezek dile getirdi we ýokary derejeli ýolbaşçylaryň arasynda şeýle yaramaz ýagdaýyň bardygyny umumy sözler bilen tasdik etdi. Şol wagtda Türkmenistan halkara aýdyňlyk guramasynyň korrupsiýa görkezlisinde ýylyň-ýylyna iňizdaky orunlara ýelýär. Emma Türkmenistanyň ýokary derejeli emellerleriň korrupsiýa baş aýdylsa da olaryň sus seljerişligi barada kän maglumat berilmeýär. Eýsem Türkmenistanyň korrupsiýa garşy nähili görüşmeli? Azatlyk radiosu bu soragy okuwçylaryna berdi we olaryň jogaplary esasynda ýörüýte maglumat taýýarlady. Bu maglumaty kärdeşim Sehradan dinläliň. Dogry aýtsam, nireden başlajagmy bilmän galym. Hemme yer para, dogullygyna hemme yer. Bu özüni Ruslan diýip tanıştyran okuyjymyzyň korrupsiýa garşy görüşe nireden başlanmaly diýen soraw bilen açan forumda ýazan tesviri. Azatlyk radiosu prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun käbir ýolbaşçylarynyň arasynda paraxorluk hadisalarynyň ýüze çykarlandygyny boýuna alandan soň öz okuyjylaryna Türkmenistanda korrupsiýa we paraxorluğa garşy görüş nireden nämeden başlanmaly we nähili alınıp barylmaly diýen soraw berdi.
Bu soru Azatlyk radiosynyň okuyjylarynyň arasynda uly seslenme döredip bu formy azathabar.com web saytymyzda, Facebook we Vkontakte sosial ulamlaryndaky sahypalarymyzda ençeme tesvir gelip gowuşdy. Tesvirlerin arasında Türkmenistanda korrupsiya haýsy pudaklarda duş gelse bolýanlygy, onuň derejesi we oňa garşy göreşe nireden başlanmalydygy barada dürli pikirler orta atylýar. Bahadyr adly okuyjymyz korrupsiýa garşy göreşe ilki ýokardan, ýagny döwlet resmiýetleriniň arasyndan başlamalydygyny aýdyp, muny amala aşyrmak üçin ýokardaky ýolbaşçylary täminlemeli, ýagny arasamaly diýip ýazýar. Bahadyr bilen ylalaşan okuyjylarymyzdan ýene biri Aron olup, ol ilki bilen prezidentiň şu meseleni düýpli ýok etmeň wagty geldi diýip hasaplamalydygyny aýdýar we Berdimuhammedow giraýyndan kösenýän maşallalaryň ählisiniň meselesini göni ýarym ýylda çözdi. Korrupsiýada edil şonuň ýaly jemgyýeti çüýredýän zatlaryň biri diýip ýazýar. Aronyň aýtmagyna görä ähli adamlaryň gözüniň öňünde para alınýar we berilýär, emma hiç kim hiç zat diýmeýär. Ol bolmalysy şeýledir diýip düşünýärler diýär we ýurtda korrupsiýanyň haýsy pudaklarda hereket edýändigi barada göwrümli sanaw getirýär. Şol sanawda ministrler, döwlet korporasiýasynyň, banklaryň, tekstil kärhanalarynyň başlyklary, universitetleriň rektorlary, şäher welayet guruluşy, arhitektura ýolbaşçylary agdalýar. Emma şol bir wagtda ol bu mesele garşy göreşmek üçin ýurt ýolbaşçylarynyň ýeterlik derejede tejribesiniň bardygyny hem nygtaýar. Ýurdun ministrler kabinetindäki ýolbaşçylaryň paraxorlugy çözmek üçin tejribesi ýetek we näme etmelidigini hem bilýärler. Emma olar paraxorluga garşy göreşmek üçin günden-göni mesele goýmaýarlar diýip Aron adly okuyjymyz belleýär. 10-njy ýanwarda açan forumda öz pikir araýşlaryny ýadan okuyjylarymyzyň arasynda zähmet çekip alýan aýlygynyň epesli bölegini para vermek üçin sarp etmeli bolýandygyny aýdýanlar hem bar. Olardan biri Aziz adly okuyjymyz bolup, ol alan aýlygynyň 30-40 göterimini para vermek üçin sarp etmeli bolýandygyny nygtaýar. Bu temadan agdalan forumda tesvir galdyran Begen adly okuyjymyz bolsa, bu meseleniň soňuna ýetip bolmajaklygyny orta atyp, korrupsiýa ömür hem ýatmaýmasa diýip ýazýar. Yergelenine belläp geçsek, bu agdalan tesirleriň ählisi okuyjylaryň öz şahsy pikir garaýşlarydyr we olar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly dinleýijiler, okuyjylaryň pikirleri boýunça kärdeşim Sehran taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu Türkmenistanyň soňky bir ýylyň dowamynda çiğşirilen diýilýän iş ýerleri ýapylýar. Şol wagtda öňden gelýän işsizlik bar. Ýurt içinden gelýän habarlarda korrupsiýanyň, paraxorlugyň esasan işe ýerleşmek meselesinde köp duşýanyny gaýdylýar. Şol wagtda da Azatlyk bilen söhbetde bolýanlaryň tasdiklamagyna görä häkimetler bu mesele baş galdyrmaýan ýaly. Habarçymyz Sultan bu arada Marw welaýetinde ýaşaýan özüni Oraz Sehet diýip atlandyran pensioner bilen söhbetde bolýanny, şol söhbetdeşligi dinläýin hormatly dinleýijiler. Bu yerlerinde şuun kun işsizlik meselesi nähili? İşsizlik meselesi ýuwaş aradan aýrylyp barýar. Ýuwaş ýöne yaman hayal. Hasan sol firmalar işe girse, iş yer köpeljek, firma bolmasa iş ýok. İşlemeseň bir ýerden gazanjyň bolmasa nähili güniň görmeli. Hemmesi düşünýär awdatlary. Ne garamaýan helak bolan ýerleri, ýaşurlaryň kellesiň agyrýan ýerleri, işsizlik esasy mesele işsizligi aradan aýyrmaly. İşsizligiň erkek kişiler masalan nähile ekleýärler, nähil dolandyrýarlar. İr wagtlarda hyýal ol 41-nji ýylda hyýal horçylyga ýok. Güzaranyny görýär herkim. Bir toguzak saklan bolýar, biri çeviş koyun beýini saklan bolup, mal saklan bolup güzaranyny görýär herkim. Ýöne pes garyp taýganyň bara peselik gidip otyr, iş bolmasa ýokary organ işgärleriniň bolsa gününden gowuluşyp gidip otyr. Ene şu aralygy azyk faýhallamaly. Ol peselen adam kıyardır, gününden peselik gidip otyr, işsiz adamdan kıy. İşsizlik bir pul berilýän ýeri ýok. Ol pensionere ýa-da ol eklenjeni ýitiren diýip azyk döwlet pullar bar, ol uzaypsyz da eger birden basyňsyzlap keselläýseň, ol seniň iki anjak alyn dermanyna gidýär ozak pulun. Etraflarda zähmet berseler bolmaly. Şular işsiz adamlar hasaba alyp, işlen üptün etmekde ýardam beren okmy? Ay ol urlarda mena kan iş geçen okmy kadiýan. Sebäbi men özümde iki tane oglum bar, oly işe ýerleşdirjek bolup mena ýerleşdirip bilemok. Barsaň onuň ol ortsaýdalar üstüniň şlyapasy bar diýerler. Türkmen saýtlarynda da alym berim bar o ýerde.
İşe, gowy işe yerleşik golan köprak bermeli, şeylerek adaýlykly işe yerleşik golan azrak bermeli. Ana şu zatlar wasfalary netijesinde adamlar hor ýaşaýar. Şu para peşkeste işe yerleşip bolanokmy? Para peşkeste işe mene göremok. Firma döwlet maslahatyny kurulan firmalar var. Nevit galçykdan yerlerde. Soňa işe girjek olmadan $1000 berken ýok şonuň. Her orna tölenýän baha. 2 tapar girip çykdy oglanlar. Hemmesi meň oglanlarym. Şolar pul bermän öz güýjüle giren ýok şolar. İşten näme sebepden çykarylýar? İşten aňyrda işleýän yerleri işini gutarýar da firma bir belli bir dady kesip alýar da biçip. Şol işi gutaranyň onuň o iş ýok oglanlary. Onuň boşadýarlar oglanlary işten. Ana şol işlän döwründe şol beren para peşkesini alyp bilýärmi? Şolaryň özüne bir gazanç edip galdyryp bilýärlermi? Olaňy deniňizde alyp bilýän amma alyp bilmeýän bar. $1000 berip bir ay işläp çykgaýdan amma bir 3 milyon 5 milyon alyp köne puldan hata edende. Ondan sonra ýanky şol pul beren adamtyna aýdyp bilen oklarmy? Hazır men mysal üçin $1000 berdim. Indi men şonu işläp alyp bilmedim. Şo men $1000 mezna gaýtar diýip aýdyp bilen oklarmy? Onu kim aýtjak sen? Pul berende sen açyk döwlet tarapyn daýal awdatlar. Kim aýtjak sen ardaňa? Sen ogryň töleýän o puly. Bir topar adamlaryň üstü bilen pul berip işe girýän. Göni baryp, ine men plança berjek bol, men plan işe al diýip aýdyp bolan ogony. Onuň öz adamlary var ol adamlaryň. Aýlan pör şu işe girjek oglanlaryň arasynda. Onuň çetirä çykarýarda ay plança dollar berseň ay işe yerleşdirjek. Men işe yerleşdirýän diýip aýdýarlar. Ondan soňra onuň berip işe yerleşýänem bar, ýa pulny ogurladyp berenem bar, alyp gidýär o pulny kim bilen yerleşdirjek bol, maşennik bol ýa-bir. Ony şeýdip beren başwazarlarym bar. Şu ýagdaýa düşünmegine näme sebäp bolýar? Elbetde döwletiň gözegçiligiň fesliginden bizatlar. Gözegçilik gerek eder halka. Halk bir goýun ýarlar daby. Sopan ýere soňa gidersiň da. Ýanky şu firmalardan işläp aýlagyny alyp bilmeýän adamlara da dursa bolýar diýler. Şuňa ýagdaýlar ýüze çykdymy? Şuňa ýagdaýda ine öz gozulumda da ýüze çykdy. Aýlaklaryny alyp bilmän döwlet organlaryna arda ýazyp, suwda arda ýazyp, suwdyň üstü bilen aldylar. Onam yine ýartyýal taldylar dolu beren oklar. Ýöne azık kanagatlanyryn ýaly bir azık gowşaryň ýaly adawlyk berdiler. Özümden mysal alaýmal men başga ýerden görlemem däl onu. Hormatly dinleyijiler, marly pensioner Oraz Sehat bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem sizde bu ýagdaý bilen bagly nähil tejribeler bar? Bu barada Azatlygyň web-saýtyna girip öz pikirleriňizi, garaýyşlaryňyzy, belliklerinizi galyryp bilersiňiz. Sowet döwründe Gürjistan hem korrupsiýa üçin respublika diýip bilinýärdi. Emma Mikhail Saakashvili prezident bolan ýyllarynda bu ýurtda korrupsiýa mazal adarly, ýagny bu ýurtda Ýurt halkara aýdyňlyk guramasynyň soňky hasabatyna korrupsiýa görkezjisi boýunça 50-nji orny aldy. Ýatlasak Türkmenistan 154-nji orny, ýagny ýyzak orny alypdy. Iň korrupsiýaçy ýurtlaryň arasynda agdalypdy. Eýsem Gürjistanda korrupsiýa nädip adaldyrly? Kärdeşim gözel bu arada Gürjistanly ekspert halkara aýdyňlyk guramasynyň wekili Erakl Urshadze bilen söhbetdeş boldy. Inni şol söhbetdeşligi dinläliň hormatly dinleyijiler. Gürjistanyň korrupsiýa garşy görüşi tutuş postsovet giňişliginde iň netijeli mysallaryň biri bolmagyna galýar. Bu netijeliligin sirri nämede? Реально об антикоррупционной политике и реформах в Грузии можно говорить с 2004. Gürjistanyň hakyky antikorrupsiýon reformalary barada 2004-nji ýyldan başlap görüň etmek mümkin. Ondan öň Gürjistanda korrupsiýa garşy çynlaky çäre görülmeýärdi we goňşy ýurtlarda täzereçiligi saklanyp galýan problemalar hökm sürýärdi. Gürjistanda korrupsiýa garşy görüşiň üstünlikli bolmagyna 2003-nji ýylyň aýagynda 2004-nji ýylyň başynda häkimiýet başyna gelen güýçleriň siýasy erk isligi sebäp boldy. Şeýle-de korrupsiýa garşy reformalary geçirmezden netijeli hökümetiň we işe ukyply döwletiň bolmajany göz ýetirilmegi de reformalaryň netijeli bolmagyna getirdi. Sebäbi hökümet salgyt ýygnamak we jinayatçylyga garşy görüşmek ýaly esasy wezipelerini de berjay edip bilmändi. Şonuň üçin hökümet öz işiniň uzak möhletleýin netije bermeginiň korrupsiýa garşy reformalaryň netijeligine garaşly bolup durýandygyna göz ýetirdi. Şeýlelikde problemalaryň agyrlygyny boyun almaklyk we ony aradan aýyrmak üçin siýasy erk isleg ilkinji ädim boldy.
тяжести проблемы и политическая воля предпринять шаги, чтобы эту проблему решить. Korrupsiýany aradan ayırmak boýunça çäreler nämeden başlandy? Наверное, одним из самых важных реформ, которая была на... İlkinji tapgyrda amala aşyrylan mühim reformalaryň biri salgyt sistemasynda geçirildi. Netijede döwlet gaznasyna pul gelip başlady we bu serişdiler korrupsiýa garşy reformanyň dowam etdirilmegine mümkinçilik berdi. Hususan da bu pul hökümete, polisiýa işgärleriniň beýleki döwlet idaralarynyň işgärleriniň aýlyklaryny köpeltmäge mümkinçilik berdi. Umuman iş ýüzünde amala aşyrylan takyk çäreleriň arasynda bir näçesini belläp bolar. Birinciden korrupsiýa baş goşýan häkimet başyndaky adamlary, wezipeli ýolbaşçylary we resmileri çynlaky ýyzarlamak işi başlandy. Yüzlerçe adam tutsak edildi. Ençem adam işten kovuldy. Esasen polisiýada köpçülikliň işten çykarylşyk boldy. Ýagny kanuny goraýjylyk prosesi alınıp baryldy we paraxorluga ýüz uran adamlar jinaýat jogapkärçiligine çekildi. Üstesine döwlet administrasiýasy derejesinde dürli gullyklaryň işiniň aýdynlygy artdy. Bu şol sanda elektron hyzmatlaryň ençemesiniň girizilmegi bilen bagly boldy. Köp hyzmatlar elektron görnüşinde şol sanda internet arkaly amal açyrylyp başlandy. Bu açyk aýdynlygy artdyryp korrupsiýa üçin mümkinçilikleri çäklendirdi. Döwlet bürokratiýasynyň dürli ugurlarynda özüni alyp barmagyň takyk düzgünleri kesgitlendi. Resmileriň şol sanda pes derejelerdäki ýolbaşçylaryň hereketlerinin erkinligi çäklendirildi. Şeride çäreleriň netijesinde Gürcistan hiç bolmanda kiçi derejedäki döwlet idaralarynda korrupsiýany ýok etmekde üstünlük kazandy. В сокращении уровня коррупции, по крайней мере, на сравнительно низких уровнях госадминистрации. Gürcistanda şu gün haýsy da bolsa bir görnüşde korrupsiýa bilen bagly problema barmy? Ну, можно сказать, что была практически полностью искоренена коррупция. Gürcistanda kiçi korrupsiýa we maýda paraxorluk doly ýok edildi demek mümkin. Administrativ we bürokratik hyzmatlar bilen bagly korrupsiýa Gürcistanda düýpden ýok diýen ýaly. Barlykları tiňetsek, haýsy da bolsa bir hyzmatlar üçin özünden para soralandygyny aýdýan adamlaryň sany gaty ujypsyz bolup, bu 1-2% derejesinde görkezilýär. Emma korrupsiýanyň has çylşyrymly görnüşlerini alyp görsek, döwlet söwdasy ýa-da syýasy partiýalaryň maliýelaşdyrylmagyna degişli syýasy korrupsiýa ýokary wezipeli resmileriň hususy sektor bilen baglanşygy ýa-da bir kanun biznese baş goşmagy ýaly ýagdaýlar saklanýar. Muňa ýerine ýetirji häkimetiň hiç el hasabat bermezligi sebäp bolup biler. Belki postsowet döwletlerinde bolşy ýaly Gürcistanda da ýerine ýetirji häkimet agdyklyk etýär. Уровень подотчетности исполнительной власти, как и во многих постсоветских странах, в Грузии исполнительная власть доминирует. Hormatly dinleyijiler, Gürcistanly ekspert Erakl Urşadze bilen Gürcistanyň korrupsiýanyň näkili ýagdaýda azaldylan baradaky söhbetdeşligimizi dinledik. Şunun bilen habarlar günneligimizi geçirip gutarýarys. Ony Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimizi saatlara kesme habarlar bilen dowam etdirýäris. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler. Tütün olsam, yarın yeryüzüne biten olsam, al menekli ketin.